Ütködüň diýdiler, ýöne ýüregiň agry hakynda aýtmadylar. Ütködüň diýdiler, ýöne ýüregiň döwüldimi diýmediler. Güýçli bolupsyň diýdiler, ýöne näçe ýykylyp duranyň aýdyp bilmediler. Gülýärsiň diýdiler, ýöne ýüregiňdäki boşlugy duýmadylar. Owdan seretýärsiň diýdiler, ýöne gözleriňdäki aryny görmediler. Ütködüň diýdiler, ýöne hiç kim seniň süýgi bilen dolu ýüregiňi ütköden mendim diýmediler. Ütködüň diýdiler, ýöne seni ütköden ýalňyzlyk bilen geçen geýjeleri bilmediler. Güldüň diýdiler, ýöne şol ýylgyşyň arkasyndaky sessiz ağlamalary eşitmediler. Başardyň diýdiler, ýöne şol üstünlük ýolunda dökülen göz ýaşlaryny görmediler. Parlaýar diýdiler, ýöne seni garaňkylykda doga bilen edilen dileglerini bilmediler. Ütködüň diýdiler, ýöne hiç kim bu ütkeşme seniň sabrlyň mewesi diýmediler. Sen bolsa sessiz galdyň. Sebäbi käbir arlar adamlara aýdylmaýar, dertleriň olara gürlenilmeýär. Diňe Allah aýdylýar we doga bilen dilek edilýär. Çünki bize kömek berjek hemşe Hazreti Allah'tır. Adamlar bolsa diňe Allah istese kömek edip bilýändir.